Täjikistanyň ýokary welipeli polisiýa ýolbaşçysy ilk bir näçe hepdelep ýitirim bolan soň internetde peýda boldy we öz ýurdunda dini däp desurlary resmi çäklendirmeleri protest hökmünde Islam döwleti atly jeňçilere goşulandygyny aýtdy. Bu barada kärdeşim Gödel has giňişlik maglumat taýýarlady. Täjikistanyň ýokary welipeli polisiýa ýolbaşçysy bir näçe hepdelep ýitirim bolmagyndan soň internetde peýda boldy we öz ýurdunda dini däp desurlary resmi çäklendirmeleri protest hökmünde Islam döwleti söwüşiji toparyna goşulanlygyny aýtdy. Täjikistanyň Içeri işler ministrliginiň ýöriýeti güýçleriniň öňkü ýolbaşçysy polkovnik Gulmurod Halimow YouTube web saytynda çap edilen ýüzlenmesinde özüniň radikallaşmagyna sebäp hökmünde Täjikistanda dini geyimlere gadagançylygy we dini ibadatlarynyň çäklendirilmegini görkezdi. 7 çağanyň atasy Halimow täjik işçi migrantlaryň Orsiýetde dinsizlere hyzmat etmegini bet edip beýleki ýurtlarda şol sanda Täjikistanda şerigaty ornaşdyrmak üçin Siriýada we Islam döwletine goşulmalydygyny aýtdy. Halimow esasan Orsiýeden çykyşynda demokratiýany dinsizleriň religiýasy diýip häsiýetlendirdi we Amerikanlary doňuz diýip adlandyryp biz ýanyňyza bararys we siziň ähliňizi öldüreriz diýdi. Videonyň hakykydygy derhal tasdiklanmady. Onun düşürülen yeri de nämälim galýar. 12 minutlyk ýazgy 27-nji maýda peýda bolup bir näçe sagatdan soň öçürildi. Halimow videoda Täjikistanyň polisiýasyna 1990-njy ýyllarda goşulanlygyny, soňky bir näçe ýylda Moskwada hem Birleşen Ştatlaryň Luiziana ştatynda türgenleşiklerden geçenligini gürrüň berdi. Halimowyň garandaşlary onuň 23 aprelde öz aýalyny 3 günlük iş bilen gidýänligini aýdan soň ýitirim bolanlygyny aýtdylar. Kärdeşleri bolsa Halimowyň 6-njy maýda ýöriýeti güýçleriniň Duşenbedäki edarasynda Içeri işler ministri Ramazan Rahimzodanyň ýokary derejeli ofitserler bilen duşuşyňdan soň ýitirim bolanlygyny habar berdiler. Täjikistanyň media maglumatlarynda Halimowyň ýene 10 sany Täjikistanly bilen bilelikde Siriýa gidenligi barada çaklamalar peýda bolup tema bu maglumat täjik resmiýetleri tarapyndan tasdiklanmandy. Täjikistanyň ýöriýeti güýçleriniň ofitseri ýurdun polisiýa güýçleriniň Halimowy dini we ýurda dönüklükde aýyplap resmi beýannama ýaýratjakdygyny 28-nji maýda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Adyny agzamazlyk şerti bilen gürrüňdeş bolan ofitser Halimowy gowy bilýänligini aýdyp onuň ýakyn günde orada islamçı söwüşçilere goşulmak kararyna dini garaýyşlarynyň dälde başga bir zadyň sebäp bolan bolmagyny çak etdi. Emma öz pikirini taýyklaşdyrmady. Halimowyň garandaşlary onuň Siriýada we Irakda islamçy söwüşçilere goşulmagyna özleriniň ynanmaýandyklaryny aýtdylar. Kärdeşim Gözel'in taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik gepleşigimizde Türkmenistany değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Gazagystan we Türkmenistan Hazar deňizindäki döwlet serhetlerini kesgitlediler. Bu Hazar deňiziniň kanuny statusy barada jedellerin we Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň transhazar gaz geçirjesini çekmek boýunça gepleşikleriň dowam edýän pursatyna gabat geldi. Bu barada kärdeşim Muhammed Tahiriň taýýarlar maglumatyny bilelikde dinläliň. Hazar deňiziniň kanuny statusy boýunça barýan öznüksiz jedellerin fonunda Gazagstan bilen Türkmenistan iki taraplaryň esasda öz aralarynda hazırdaky döwlet ara çäklerini kesgitlediler. Gazak hem Türkmen medeniýetining maglumatyna görä bu baradaky alaşygy Türkmenistanyň parlamenti 26-njy we Gazagstanyň parlamenti de 27-nji maýda ikrar etdiler. Bu iki taraplaryň döwletara alaşygy geçen ýylyň 7-nji noýabrynda gol goýulupdy. Habarlardan ma'lum bolşuna görä bu alaşyk esasynda agzalýan ýurtlaryň ikisi de Hazaryň özüne degişli böleginiň doly eýesi bolarlar. Kysgaça aýdanda Gazagstan bilen Türkmenistan biregiň deňiziň özlerine degişli bölegini islendik maksat üçin ulanmaga we ýerasty baýlyklaryndan peýdalanmaga haklydyklaryny ikrar edýärler. Bu ulalaşyk Hazarýa 5 ýurdun ýagny Türkmenistanyň, Gazagstanyň, Azerbaýjanyň, Orsiýetiň we Iranyň arasynda Hazar deňiz ýa-da köl diýen meselede öznüksiz jedellerin dowam edýän wagtynda baglaşyldy.
Hazar deňiz mi ya köl diýen jedel gaty möhüm jedel. Sebäbi eger hazar köl diýilse, onda eslendik hazar ýaka ýurt öz guryer territoriýasynyň deňize ýanyşýan nokadyndan, ýagny öz kenaryndan başlap hazaryň diňe 16 kilometrlik bölegine eýelik eder we diňe şol bölekden öz milli suw giňişligi hökmünde peýdalanmagy hakly bolar. Hazaryň galan böleginde bolsa, hazar ýaka ýurtlaryň ählisiniň hukugy deň bolup, ol ýerde amala aşyrmaly eslendik proýektiňe ähli taraplaryň ilalaşygy bilen durmuşa geçirilip biliner. Esasanam İran hazaryň köl diýilen statusynyň bolmanyň tarapyny tutup çykyş edýär. Çünki eger hazar deňiz diýilip ikrar edilse, onda suw giňişliginden İrana ýetýän pay az bolýar. Onda hazardan İrana degişli boljak giňişlik deňiziň diňe 13,6%-na deň bolar. Üstesine de bu hazaryň iň garyp bölegi diýilip çaklanýar. Şol bu wagtyň özünde de Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasynda gelinen agzalýan möhüm ilalaşyk Azerbaýjandyr. Türkmenistanyň Ýewropa birleşigi bilen arada energiýa boýunça diskussiýalaryny ýygjamlaşdyran pursatyna da gabat geldi. Ýewropa birleşigi Türkmen gazynyň Transhazar gaz proýekti arkaly Azerbaýjanyň we Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa agtyrylmalygy barada alad edip gelýär. Şeýlelikde Gazagstan bilen Türkmenistanyň arasynda gelinen ilalaşyk Aşgabatyň hazaryň özüne degişli bölegini islendik maksat üçin ulanmak şolsanda beýleki hazar ýaka ýurtlara giňeşmezden öz böleginde geçirji turbalary çekmek ýaly hukugyny eýedigi baradaky hukugyny güýçlendirer. Orsiýet Transhazar gaz proýektine garşy çykyp hazaryň kanuny statusy baradaky kesgisizligi we bu proýektiň hazaryň ekologiýasyna ýetirmegi mümkin bolan hopy baradaky çaklamalaryny orta atmagyny dowam etdirýär. Gazagystanyň habar agentligi habaryň maglumatyna görä, bu Gazagystanyň gol goýan şunyň ýaly ilkinji ilalaşygy däl. Mundan uzal 2002-nji ýylda Gazagstan bilen Orsiýetiň arasynda hem şunyň ýaly ilalaşyga gol çekilipdi. Bu iki hazar ýaka ýurt şol özara ilalaşyk esasynda hazaryň öz territoriýalaryna ýakyn böleklerinde ýerleşýän ýerasty baýlyklary bilelikde özleşdirip başlapdylar. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. 27-nji maýda Ýewropa parlamentinde Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça diskussiýa geçirildi. Ýewropa parlamentiniň iki agzasy Heidi Hautulanyň we Ana Gomesiň we hökümete degişli bolmadyk guramalar adam hukuklary boýunça halkara partnerlik we HRW guramalarynyň olary diri görkezin atly kampaniýasynyň guramaçylygynda we Ýewropa parlamentiniň resmiýetleriniň gatnaşmagyna geçirilen bu maslahatda Türkmenistandan adam hukuklary bilen bagly kemçilikleri düzetmegi talap etmegiň ýollary barada pikir şandy habar berilýär. Azatlyk radiosu maslahatda çykyş edenleriň biri olary diri görkezin atly kampaniýanyň ýollaşçylaryndan Yuri Jibladze bilen söhbetdeşdi. Söhbetdeşligi kardeşim gözel geçirdi. Yuri, Ýewropa parlamentiniň maslahata gatnaşan agzalary Türkmenistanda adam hukuklarynyň häzirki ýagdaýyna näme derejede gyzyklanma, aladalanma bildirdiler. Вот по этому вопросу разногласий как раз нету. Все Bu meselede gapma arsylyk bolmady. Gatnaşanlaryň ählisi Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýynyň ören agyrdygyny, onuň dünýä boýunça iň agyr ýagdaýly ýurtlaryň biridigini nykdydylar. Maslahaty gatnaşanlaryň köpüsi Türkmenistan bilen partnerlik ilalaşygyny tasdiklamak meselesine ozalky edek serilen döwürden soňky 5 ýylyň dowamında ýagdaýyň düýpden gowulanmandygyny nykdydylar. Emma ýurtda haýsy-da bolsa pozitiv öňe gidişligiň alamatlarynyň bolmagyny degişli käbir çapraz pikirler öňe sürildi. Ýewropa Birleşiginiň daşarat nasıklary boýunça gullugynyň wekilleri käbir kiçijik özgörüşlikleri görýändigini we munyň Türkmenistanyň hökümeti bilen gatnaşyklary aktivleşdirmek üçin umyt döredýändigini aýtdylar. Olar Ýewropa parlamentiniň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk barada ilalaşygy tasdiklamagy çağırdylar. Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk barada 17 ýyl mundan ilalaşygy gol çeken Türkmenistan ony tasdiklatmadyk ýeketek merkeze azily ýurt bolmagyna galýar. Selilikde bir tarapdan daşarat nasıklary boýunça Ýewropa resmiýetleriniň ilalaşygy tasdiklamaly we soň adam hukuklary meselesini ýygyderli gozgamaly diýen garaýşy, başga bir tarapdan ilalaşygy baglaşmazdan öň Türkmenistany şert goýmaly diýip hökümete degişli bolmadyk guramalaryň we Ýewropa parlamentiniň ençeme agdasynyň öňe süren pikirleri diskussiýanyň esasy gapma garşylygy boldy. Европарламента депутатов, которые интересуются этой проблемой, которые говорят, что нет. Yuri, hökümete degişli bolmadyk guramalardan nähili teklipler öňe sürildi? Проблем так много,
они такие tijolые. Türkmenistan'da adam hukuklaryna degişli problemlaryň arasynda itaatlaryny saýlamak ören kyn bolsa da biz iň agyr meselelerden saýlamak we olar kesitli şert hökmünde öňe sürmek kararyna geldik. Biz Ýewropa bileşigi bilen ýalasygy tasdiklamak işini bir ýyl ýyda testirilip Türkmenistanyň talaplary berza etmek üçin wagt bermegi teklip etdik. Для решения в течение 1 года. Nähili teklipleri öňe sürdüňiz? Мне охватывают 7 важных областей. Olar 7 tane mesele degişli. Birincisi Türkmen türmelerinde ýitirim bolanlar barada maglumatyň üstüni açmak, olaryň ykbaly barada habar bermek we işlerini gaýtadan seretmek teklibi. İkincisi gynamalar we türmelere halkara tinçlerini goýbermek meselesi. Üçüncü hereket azatlygyny üpçün etmek we raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna gadagynçylygy ýatyrmak meselesi. Dördüncü söz we informasiýa azatlygy meselesiniň çäginde Sputnik antennalaryň aýrylmagyny we internet saatlaryň petiklenmegini besetmek. Indiki mesele adamlary tütänden saklamagy besetmek. Altıncısı bileşikler kanunundan hökümete degişli bolmady guramalaryň hasaby alınmagyna bar bolan çäklendirmeleri ýatyrmak we 7-nji Türkmenistana halkary tinçilarynyň we BMG-niň daklatçylarynyň barmagyna ruhsat bermek. Bize ma'lum bolşuna görä, häzirki wagtda olardan 9-y Türkmenistana çakylyk sorapdyrlar. Biz ilkinji nowatda gynamalara garşy daklatçynyň goýberilmegini we onuň bilen ýurtda gepleşjek adamlaryň ýazarlanmajagyny kepil etmegini talap edýäris. Şeýle de biz türkmen häkimetleriniň halkary guramalarynyň Türkmenistana barmagy üçin viza bermezlik praktikasynyň soňuna çykylmagyny talap edýäris. Прекращение практики отказа им в визах. Kardeşim gözeliň olary diri görkezin atly kampaniýanyň ýollaşçylaryndan Yuri Jiblazew bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Ma'lum bolşaly Türkmenistanda orta mekteplerde okuw tamamlanyp synaglar ýa-da synaglara taýýarlyklar dowam edýär. Her ýyl bolşaly 25-nji maýda soňky jaň dabarasy geçirilmeden bir näçe gün öň mektepleriň aglawasynda okuwçylardan okuw kitaplarynyň ýygnanyp alınyandygy habar berilýär. Her ýyl sentýabr aýynda paýlanyp, maý aýynda hem ýygnanyp alınýan bu kitaplaryň häzirki ýagdaýy nähile? Kardeş Muhammed Tahir bu mesele bilen gydyklanyp, Aşgabatly grajdan aktivisti Nurerdi Nurmehmedow bilen söhbetleşýär. Nurberdi, Türkmenistan'da mekteplerde egzamenler başladymy? Howam Muhammed. Soňky 20-nji maýda boldy. Ondan bir 2 gün geçenden soň hepden 3-nji güni 14-nji mektepde İngiliz dili boýunça egzamen boldy. Nibelik mekteplerde hepden 5-nji güni ertir. Ýende İngiliz dilinden esasan egzamenler bolmaly. Nurberdi şeýerde bir sorak döretdi bizde. Egzamenler başlamazdan ozal okuwçylaryň kitaplary ýygnalyp alınýar ediňiz. Bu ýagdaý siziň ýaşaýan ýeriňizde, siziň ýerleşen ýeriňizde şeýdemi? O, bizim ýaşaýan ýerimizde 14-nji mektep bar. Aşgabat şäheriniň 14-nji mektebi. Şonu kitaplar ýam aýyň maý aýynyň 20-sinde ýygnandy. Ondan okuwçylary egzameni kitabın üstünden taýýarlanmagy mümkinçilik galmat diýen bolsa. Nurberdi aga bir kitaplaryň ýygnalmagynyň näme sebebi bar? Näme mugallimler nähil düşündirýär bu ýagdaýy? Bunu düşündüren adama yok. Yani okuwçylaryň kitaplary egzamenden soň ýygnalmagyny haýyş edenleri var. Şoňalyk ýagdaýlarda bolanlar gödeklik bilen egzameni öňrek taýýarlanmaly ekeniňi diýen jogap berýärler-de kitaplary herini ýygnadýarlar. Şoň ýygnalmagynyň bir sebebi bolmagy mümkin. O da mümkin bibliotekada mektep kitapxanasyny işleýän adamyň otska din jalşy iýerleýän bolmagy mümkin. Başgaça nähil seýanyň boljagyny men hiç düşünip bilemok. Täbi därde hiç şeýli kitaplaryň egzamenden öň ýygnalmagynyň bir goýka gelýän ýeri ýok. Şeýle ýa-da şoňa mektep tarapyndan hiç ähmiýet berilmedi. Kitaplaryň asla ýygnalmagyna näme sebäp bar? Mesela egzamenden öň ýa soň kitaplar näme üçin ýygnalýar? Muhammed bir wagtly kitaplar dükanlarda satylýardy. Okuwçylar üçin enatalary şol kitaplary satyn alýardylar. Ondan ol kitap maşgalan kitabyny öwürlýärdi. Araşdyrmaga çykanmadan soň şeýle etmeklik ýatyryldyň kitap döwlet tarapyndan çykarylýar. Döwletiň emlä hökmünde mekteplere paýlanýar. Ondan mektepler şol kitaplary okuwçylara paýlanýar. Şu ýagdaýyň özü
egerde devlet tarafından tersen belki adamların sosyal ýagdaýyny gowlandyrmak üçin edilendir. Emma köplen devlet tarafından aýlanýan kitaplar okuwçylara yeterlik mukdarda däl. Ondan käbir ýagdaýlarda okuwçylar 2 volt, 3 volt bir kitabyň başına geçmeli bolýarlar. O da ören uly kynçylyk görýär. Kitap öýde bolmaly. Nurbeýde şol bir kitap ýylyna gaýtalanıp mesela taliplere berilýän bolsa, okuwçylara berilýän bolsa, onuň hiline hilsen şeýle kitaplar. Ol kitap könelýär. Içerisinde de her okuwçy kitap bilen başlap işlemek usuly bar. Käbir kitaplarda käbir zatlar çyzýar, belli edýär. Şol zatlarym içerisinde ýylyna köpelýär dänim, tabi okumak ýa-da kitapy dörýän hewes eýem käde okuwçyda azalýar diýsem ýalňyşmyrym tapýan. Nurbeýde, eger bir haýsy bir okuwçy meniň kitabymy köneýär, men şu kitaby hallamadym, maňa täzesini beriň diýse, onu alyp bilýärmi? Mugallimler alternativ hödürleýärmi? Täze kitap hödürleýärmi okuwçy? Ýok, täze kitap hödürlenok. Isesine şol kitaplary dükanlardan hem tasyp bolmak, şuňalaky ýagdaýlary boldy, men şuňalaky täze kitaplary almakçy boldum, emma dükanlarda şol kitaplar satylmýar. Diýeli bir okuwçy şu kitaby ýitiräýse näme bolýarsyň? Ýitiräýse oňalaky ýagdaýa duşam ýok. Ýöne kitabyň gözegçiligi muallimler tarapyndan uly, şol kitap ýitmeli däl. Ýertilmalam däl, ýitmelim däl. Ýöne kitap eýdiýeniň bilen könülmänem durnak, ýertilmanem durnak. Täwap kärilýän bolmagy mümkin. Ýöne bizde bir başga da bir ýagdaý bar. Siýasatyň üýtülmegi bilen kitaplaryň öýleri çalşylýar. Şolar azekänli kitaplaryň watal tärilmegine getirýän bolmagy mümkin. Bolýan Nurbeýde beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Kärdeşim Muhammed Tahiryň Aşgabatly grajdan aktivisti Nur Mehmedow bilen geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada öz pikir araýşlaryňyzy we bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmasaňyz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Türkmenistanda Prezident Berdimuhammedowyň döwlet başyna geçmegi bilen ýurdun paýtagty Aşgabatda gurulýan ýaşaýyş jaýlaryň, binalaryň, seýliýäkleriň, söwda merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar diýilip, wagtal türkmen medeniýetine habar berilýär. Şol gurulýan desalaryň arasynda awtobus durulary hem bar. Köplenç Aşgabatyň elita diýilip adlandyrylýan sewitlerini gurulýan şol täze awtobus durulgylary telewizor sowadyjy sistemasy haly bilen üpçün edilen bolsa, paýtagtyň öňünden bar bolan käbir sewitlerindäki awtobus durulgalarynyň üstünde asla saýawanyň hem ýokdugy aýdylýar. Kärdeşim Merdan Sarif Aşgabatyň elita diýilip adlandyrylýan sewitlerindäki we öňünden bar bolan raýonlaryndaky awtobus durulgalary barada ýörite video raport taýýarlady. Şol video raportyň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Daşy ak mermere çalymdaş materialy bilen örtülen, ýörite nagsly tünleri bedelen Aşgabatyň bu awtobus durulgasy kiçiräk bir ýaşaýyş otagyny ýadyňa salýar. Paýtagtyň garaşsylyk teýilgähiniň gapdylyndaky bu durulganyň içi hem daşky kesbinden kim galmaýar. Sport oýunlaryny görkezip duran LCD telewizory, plastikden ýasalan oturuşlar, boyu 1 metrden hem geçýän otag gülleri, split sistemli kondisioner, sensor gaplar. Emma tanalyp geçilen amatlyklar bilen bir hatarda durulganyň göz örtüli ýetmezçiligi edýän bir aýratynlygy da bar. Ol hem ýolagçylar Aşgabatyň protokol köçeleriniň biri hasaplanýan Arçavil saýylynyň ugrundaky bu durulgy ýylatly punktdan uzakda gurulup, onda awtobusa garaşyp duran ýolagçylary juda teýrek görmek bolýar. Emma bu synlaýan durulganyň bolsa, ýolagçy tany boýunça gurrüňimiziň başyndaky durulgadan büýük bir tapawut dönýär.
Aşgabatyň etegindäki çoğunly pasiýolugynyň bu durulgysynda onlarça adam ýewdaly günüň şöhlelerinden goranjak bolup, durulganyň üçüginiň berýän çäkli kulöwünden hara ýüzläp, aýagy üstünde çaýkanjyrap dururlar. Bu durulgy diňe bir ýolukçy tany bilen çäklenmän, ýete döredilen, has dogrusy döredilmedik, şertleri bilen hem protokol köçäniň urundaky durulgydan bütünlei tapawutlanýar. Üstesine de avtobuslar gürrüňini edýän bu durulgamyzyň arasyndaky basketden aňyrda durýandygy sebäpli. Ýaşaýjylar baglar üçin niýetlenen ýoldan aşyp geçmäge mezbur bolýarlar. Paýtagtyň derslilikde köp ýyllatly parahat ýedi sebitiniň ýaşaýjylaryna gurulup berilen bu durulgy diňe bir çäkli şertleri bilen däldi. Ýete özüniň gyýşyk, bir ýana agyp duran konstruksiýasy, guruluşy bilen hem tapawutlanýar. Aşgabatyň Grazdanskaya köçesiniň urundaky entek Sowet döwründen galan bu durulganyň döwlen oturuşlary hem çalşyrylmandyr. Paýtagtyň Yubileyniýa köçesindäki bu durulgyda döwlen oturuşlary bilen bir hatarda, onuň sütunlarynyn sowaglary hem gaçypdyr. Bu synlaýan şeklingizde bolsa, ýolagçylar günden goranmak üçin durulganyň berýän kulöwüsinde durman, daş töwerekdäki baglaryň taýysynyň aşagynda dururlar. Yerli ýaşaýjylar paýtagtda üç tarapy aýna bilen örtülen durulgalaryň gyzyp, olarda howanyň hem dymyk bolýandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultan Açylowa paýtagtyň protokol bolmadyk, ýagny adaty köçeleriniň urundaky durulgalaryň ýagdaýlary barada şeýle maglumat berýär. Aşgabatyň ýolagçylar üçin niýetlenen avtobus durulgalarynyň köpüsinde 4-5 ýolagçy niýetlenen demir oturuşlar, ýa bolmasa 2 tany 2 metrlik demir oturuşlar goýulan. 4-5 ýolagçy niýetlenen demir oturuşlar berkidilende basajak berkidilipdir. Bol oturuşlar typmançak bolan üçin olarda oturup bolmaýar, ýa-da aýaňy ýere direp taklanmaly bolýarsyň diýip ýolagçylar aýdýarlar. Şeýle de bu demir oturuşlaryň gysda sowuklygy, tomsda gyzgynlygy sebäpli ýolagçylar olardan peýdalanyp bilmeýärler. Aşgabatda 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada oýunlaryna görülen taýýarlyk işleriniň çäginde ulygirimli awatlaýyş işleri ýaýwanlandyryldy. Emma Aşgabatlylar bu işleriň esasan protokol köçeleriniň urundaky binalar we deshalar bilen çäklenýändigini belläp, paýtagtyň galan böleginiň şol sanda bu sebitlerdäki durulgalaryň hem ünsden düşürilýändigini aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, Kärdeşim Merdanyň taýýarlan bu maglumatynyň video ýazysyna biziň azathabar.com web saýtymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web saýtymyzda türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bolýar. Şeýle-de hormatly dinleyijiler, siziň ýaşaýan welaýatyňyzdaky, şäheriňizdaky, etrapdyr owaňyzdaky awtobus durulgalarynyň ýagdaýy nähili, onaky şertleri barada bize gürrüň beriň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Ýa hem belläp geçişmede ýaly biziň medbuat email berlisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar güneligi gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýdylmaň.